Hümmet etmeklik gerek. Ondan sonra musulman doganyň gurbanlyk kim çalmaly? Gurbanlyk kim çalmaly? Musafir adama gurbanlyk düşmeýär. Bir adam musafirde gidipdir de şeýle. Musafir adama bir de garyba düşmeýär. Garyp bolsa. Ýani we bir adama gurbanlyk düşýär, ki hem özi mukym bolsun, hem maly ki nisap bolsun. Nisabyň eýesi bolsun. Nisap näme soň gürrüň edeýin. Pes bir adam musafir bolsa, Garyp bolsa düşmeýär. Mukym bolsa, ýaşap ýören ýerinde, we birde näme, maly ki nisap bolmaly. Indi nisap nagadar bolýar? Nä mygdar malyň bolsa, seň boýnuňa gurbanlyk wajyp. Onuň üçin iki däne nezer bar. Birini gyzyldan tutýarlar, birini kümüşden tutýarlar. We raý ekseriýeti jahan ne şu gyzylyň üstüne, biziň öz nezerimizde şu, şony biziň ussatlarymyz otada, Fetawa Zahidanda, goşda şu gyzyla fetwa bererdi. Gyzyldan tutaňda şeýle bolýar we-de, her bir adamyň 20 mysgal gyzyly bolsa, ýa 20 mysgala ýeter maly bolsa, sermaýasy, satjak diýip goýan zatlary bilen üýşürmeli. Saňa diýsem, telewizion, ondan soňra mahwara, ondan soňra CD, kompýuter, bulary-da üýşürmeli, hajaty esli däl şular. Öýde haýsy bir satjak diýip goýan halyň bar, halçaň bar, hulasa bir Satjak diýip goýan mana maturyň bar. Şolaň hemmesini üýşürmeli, 20 mysgal gyzyl, şol mygdar medende seň sermaýaň ýetse, näme bolýar? Sen ştada gurbanlyk çalmaly bolýar. Ýok, eger ol mygdarça sermaýaň ýok, peftada maňa gurbanlyk çalmaklyk gerek däl ýani. Erkek bolsun, heleý bolsun, bilýäňmi? Şu bar ahym sen ogul bolup, ata bolup ýaşap berdiň, her bir suratynda wagty sen şu mygdar malyň bar, Şu taýda biziň boýnumyza näme etýär? Gurbanlyk düşýär. Eger mundan az bolsa, hop, indi gurbanlyk boýnuňa düşenok-da, çalmaklyk-a wajyp däl. Emma Hudaý üçin çalsaň, oň sogabynyň barlygyna oňa hiç bir şek ýok. Onam şu taýda bir wagtda gurbanlyk seň malyň ýok, oglum puluň ýok. Onam sen nesýe almaklykda-da Munda-da bir irat ýok. Sen bir karz etýärsiň, emma näme bir ebadi zatda bir hetmin sen şol karzyňy wagtynda ödemeklik gerek. 6 aý alypdyrsyň, 4 aý alypdyrsyň, 3 aý alypdyrsyň, şony hetmin bermeli ki, ýogsam ol Allah Taalanyň ýanynda hergiz kabul boljak däl. Sen bir bendäň malyny alypdyrsyň, nesýe alypdyrsyň, soňra oň göwnüne degjek bolsaň, hakyny wagtynda ödemejek bolsaň, ol gurbanlyk Allah Taalanyň musulman oňa kabul boljak däl. Otam ýöne sada ýene bir muret piş gelýär. O-da şu ki, bir hanabada ýaşap gezip ýörseň, dädeň eliniň aşagynda. Külli sermaýa dädeň elinde. Şu şu Kümüştepede dost ogluly bar-da. Külli sermaýa agaň elinde. Agaň elinde ýaşap gezip ýörler. Otam ştada näme etmeli? Şu külli sermaýany taksim etmeli. Şol oglanly guýýa agaň jübüsine, dädeň jübüsine. O doganyna guýýar şoňa, o doganyna hemmesi bir torbadan iýip, bir torbadan nima rahim harç edip durlar. Bir torbada guýýarlar. Ştada şol aradaky sermaýany ferzen hesap et, agaýa falany bäş däne dogan bolup işläp kesip berler, hemmesi şo agasynyň agzyny gözleýärler. Işleýänini şoňa berýärler, dahly harçy şoň elinde. Aradaky sermaýany bölmeli. Taksim bir penç. Her gaýsyna Eger şu 20 mysgal mal mygdarça sermaýa ýetse, pes her gaýsynyň boýnuna näme bolýar? Wajyp bolýar. Ýok, taksim edeňde ol mygdar bolmasa, pes hiç gaýsynyň boýnuna wajyp däl. Biziň o türkmençiligimizde baş bitre-de şeýle-de, baş bitrände şul mygdar malyň bolsa bermeli. We gurbanlykda şul mygdar malyň bolsa çalmaly. We zekata-da şul mygdar malyň bolsa bermeli. Ýa şu gün, şu gün düýn men mollamyz bilen gürrüňdeş bolup durus, falanyň tükänini küllen sermaýasyny ýygnanda 2 million, şo-da zekat berjek bolýar diýdi. Oň özüne zekat bermeli, bar ýok sermaýaň özi 2 million. O 2 million sen çünki tükän bolsaň bu zekat bermeli hadysda. Wagt diýdi ki sen tükäniň sermaýasy şol 20 mysgallyk ýetmändir onuň ýerine, ştada şondan zekat bermeli diýen gürrüň ýok. Ýa sen mana uly türkmen sarada umuman şu galat fikri hemme kişi baş bitirip hadysda. O gurbanyň bolýan üçin hemme kişi baş bitire berse, baş bitiren kime bermeli bolsaň sen? Sen-de garyba bermeli. Muny hemmesi beripdi. Sen kime berjek hamsada? Şol garyp adamlar iki şul mygdar sermaýasy ýok. Şolar şolara bermeli biz şony. Neýinki bar ahim olaň özi-de bar ahim baş bitire bermeli bolsun. Ýöne zekat bilen baş bitireň birçe farky bar. Çolaşygrak gürrüň daşlar bilmeli şulary. Zekat bilen baş bitiren birçe farky bar. Sen zekatyň hesap et öde şu aradaý bolsun. Sen 20 mysgal sermaýaň eýesi bolduň gyzyl 12 million. Şu aradaý indi. Gitdi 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 ne öwrülip ýamaşdan ýene aradaý gelýär. Ýene sen oturyp hesaplaýarsyň. Ýene şol mygdar malyň ba bolsa Sen ştada zekat bermeli. Eger ondan azalan bolsa näme? Zekat bermek gerek. Ferezen öde şu arada gitdi şundan sermaýe aldyň, satdyň, aldyň, satdyň, öwrülip ýamaşan arada geldimi? Näçe bolupdyr? Külli sermaýe 8 million mutlu zerer çekipdir da. Şu şundan zekat bermeklik gerekdi. Ýani sen sermaýenden bir ýyl hawlany hawly aýlanmaly, Osam sen şol mygdar sermaýaň eýesi jaýynda duran bolsa, ştada biziň boýumyza zekat bermek gerek bolýar. Indi sen hesap et, şu aradaý diýdik, gitdi ştada näçe million müşdik, falan 12 million müşdik. Arada işledi, aldy, berdi, satdy. Ýamaşladan arada gelende bu näçe boldy? 120 million boldy. Eýni şu 120 milliondan zekat bermeli. Zekatda näçe bolýar? Aňsatjak hesap. Her milliondan 25 müň tümen bolýar, edafa zatda. Her milliondan 25 müň tümen zekat bermeli. Aňsatjak zat. Hiç zatda däl bu. Hiç zatda däl ýani. Onuň şu suratynda bar ahim şeýle zekata ýyl aýlanmaklyk gerek. Emma sen gurbanlyk çaljak bolduň dany. Sen gurbanlyk düşenak. Alanakan gurbanlykdan 4 gün öňçe bagyşlaňa bir mesal urjak bolýan da. Bir palan biriniň dädesi aýrylýar. O dädesinden gurbanlykdan 4 gün öňçe bir gowy sermaýa ýetýär. Ştada şul adam hetmin ýyl aýlanmaly. Odan gurbanlyk çalmaly diýen gürrüň ýok. Ştada şul näme? Gurbanlyk çalmaly ştada. Ferezden gurbanlyga bir çöwmaka gök baharyň birini tutupdyr. Şeýle 15 million satypdyr. Şol bir çöwünde waka eger sermaýaň eýesi bolsa, gurbanlyk bolsa, hetmin şony çalmaly, baş fitri hetmin bermeli. Emma zekat berme bolsa näme? Zekat berme şeýle bir ýyl aýlanma bolýar. Onu ahyr hesaplamaly. Eger azalan bolsa, 20 mysgalyndan oňa zekat bermek gerek. Eger känelen bolsa, her mukdar känelen bolsa şonda näme? Musulman doganym zekat bermeklik gerek. Odam ondan sonra bir zenana bolýar da bilýän, öýde zenana bolýar. Oham zenanaň gyzyly bolýar. Zenana gyz bolsun, zenana gelin bolsun. Şoň wagty özüniňki goýup dursuň, şoňa da çalmaly. Ýani hatmi mutehel bolmaly. Otam gural çalmaly ýani sen gyzyňy gyzyla beripdirsiň. Gyzylla kän. Aljak satjak diýip goýan zatlarda kän, agşy mudda sermaýasy bar. Ýa öýlenmän duran ýigit bar, sermaýasy bar. Ýa 20 mysgala ýeter maly bolsa, sermaýasy. Şo-da gurbanlyk çalmaly. Indi ýene bir zat bar, eger bagan gyzyl gelniňki bolsa. Şun türkmençilikde sen şu wagt Şadamadydan Rüstan adda gyzyl dakýarlar bilýän gelinlere. Şu aslynda erkek adamyň şo. Aslynda türkmeniň orfunda erkek adamyň şo. Indi ýok, eger tarap öz heleýine beren bolsa seňki diýip, onda müşkil ýok, şoňky bolýar. Ýöne dakynyp beren bilen aýalyňky bolmaýar, şuny aýtjak bolýan. Ýöne dakynyp beren bilen aýalyňky bolmaýar, belki şol eger seňki diýmedik bolsa kimiňki bolýar? Şol erkek adamyňky bolýar, erkek adamyň maly hem sermaýasynyň üstüne gurmaly. Kätlerde ýol oýnaýar bilýäňmi? Hudaý allap bolmar ahym. Zekat bermejek bolup etýän adamlar bar. 20 mysgaldan zekat çykan, ýarym mysgaljygyny satan kişi bolýar. Dogruja haram şey. Garybyň hakyny iýip durň sen. Sen kime alajak bolýaň seni? Sen kime? Sen zekat berip näme zerer çekjeksin? Wa ma ataytum min zakatin turidun bihi wajhallah wa ma ataytum min zakatin ol bir zady ki berýärdiňiz zekatdan turidun bihi wajhallah şol bermeklikde de Allanyň razylygyny gözleýärsiňiz fe ulaika humul mud'ifun Allah şo men artdyrjak diýipdir. Sen berip mamlaň kim bilen? Sen Allah Taala bilen. Sen azajyk oturan kim bolsa sen? Sen şuny bir azajyk kemip satyp sen zekat bermejek bolsaň kim bilen tarapy? Sen kim bilen tarap? O hem şu bar, gaty ýalňyş, gat'an şiriş haram. We şol adam garybyň hakyny iýip bilen adam. We Pygamber aýtdy, hiç bir mali helak bolmar, meger ki şoň zekaty berlen nädir diýdi. Derýada bolsun, çölde bolsun, eger bir mal dargaýa, Şoň zekaty berlenden diýipdir Pygamber Hudaý aleyhisselam. Otam şo taýda inşallah şu zadyň hakynda hemmet edeýli, özümiz hanabadamyzyň hakynda fikirde bolaýly.